Indi şu ýerde käbir formulalar berilen. Bu formulalar biz ýatdan bilsek gowy bolar. Aslında manisi şeýle açan ýagdaýymyzda meselem diýeli tangens demek, sinus gatnaşan kosinus, kotangens, kosinus gatnaşan sinus. Bularyň hemmesiniň gelip çykýan ýerler bar. Ýöne men gysgaça şu atlyp geçmekçi. Indi şu ýerde käbir misallara seredeliň. Ýanky formulalary ulanyp çözüp biljek misallarymyz. Onu deňdir sinus x hiç da ötkeşik edip bilemok berdi. Kotangens x-mi men kosinus gatnaşan sinus diýip ýazyp bilen. Secant x-mym bir gatnaşan kosinus diýip ýazyp bilen. Onu ýazaly ilki bilen sinus x-ym köpeltmek kotangensiň ýerine kosinus x gatnaşan sinus x ýazýan. Köpeltmek secant x-iň ýerine de bir gatnaşan kosinus x ýazýan deňdir. Ine seretýän bolyn şu ýerde kosinus x-lar bir-birini gysgaltýar, sinus x-lar hem bir-birini gysgaltýar. Jogap bir çykýan. Mysal B-de ýene edil şoň ýaly açyp bilýän zatlarymyzy açýas. Onu şu ýerde açyp biljegim tangens bar, birim kosekant bar. Onu deňdir ilki açyp ýazaly. Sinus x köpeltmek kosinus x aşağıda sinus x gatnaşan kosinus x goşmak sinus x kosekant x nämedi bir gatnaşan sinus x'ti. Indi şulary men öwürýän ýokarky bölek sinus x köpeltmek kosinus x gatnaşan 1 köpeltmek aşağıkyny köpeltmek edip ýerini öwürip ýazýan. Onu sinus aşağı geçýär. Sinus x kosinus x'am ýokary çykýar. Goşmak sinus x aşağına bir ýazýan, aşağıky bebe köpeltmek edip bir bilen sinus x'in ýerini çalyşyp ýazýan. Onu bir aşağı gelýär, berde de sinus x bolýar. Deňdir. Ne? Şu ýerde seretýän bolyn sinus x-lar gysgalýar. Şu sinus x bilen şu sinus x gitse näme galýar? Kosinus kvadrat x galýar. Goşmak sinus kvadrat x. Indi bunda men bir formulamda bardy. Kosinus kvadrat goşmak sinus kvadratynyň bahasy 1-e deň bolýardy. Ona jogap 1. Mysal C-de edip biljek zadym aşağıdaky kosekanty bir gatnaşan sinus diýip açmak. Onu bir goşmak sinus x ýokarsyny boş ýaly ýazýan. Aşağıda da bir goşmak bir gatnaşan sinus x deňdir. Edip biljek zadym aşağıdakylaryň maýdalawjylaryny deňläp ilki goşmak, onu aşagyny köpelden ýagdaýymda näme bolan netije ýokaryň özüni ýazýan. Sinus x aşağıda da şu aşağıny we ýokaryny sinus x bilen köpeldenimde sinus x goşmak 1 gatnaşanym sinus x bolýar. Şeýle maýdalawjylar deň bolýar. Indi şu ýerde nämeden bolsam ýene şu ýagdaýda edip bilen bir goşmak sinus x ýokarky bölek bu gatnaşan 1 ýazýan aşagyna köpeltmek diýip bulaňam ýerini çalyşyp ýazýan. Şeýle rasionallarda bölmeň düzgünlüdi. Onda aşağıdaky sinus ýokary çykýar. Sinus x ýokardaky sinus x goşmak 1 aşağı düşýär. Indi seretýän bolyn şu bölek bilen şu bölek bir-birini gysgaltýar. Onu jogabymyz sinus x bolýar. Indi taraplarynyň gatnaşyklary belli bolan gönügüşli üçburçluklar bar. Birazjyk şolar hakda maglumat berelim. Birinji ýagdaý 30-60-90 üçburçlugy, gönügüşli üçburçlugy. 30-60-90 üçburçlugyny gören ýagdaýymyzda näkilik bolanda da men hemişe 30'un karşısına A diýip bellen ýagdaýymda 60'ın karşısına A köküş diýen, 90'ın karşısına da 2A diýen. Ve men misal üçin diýeli kosinus 60 hasaplajak bolanymda kosinus 60 diýenim şu burç kosinus bolan üçin goňşy gatnaşan gipten uzady. Onda näme bolýar?
A gatnaşan 2A'dan A'lar gysgalan ýagdaýynda 2-den 1. Onda kosinus 60 hemişe 2-den 1'e deň. Indi mysal üçin diýeli, tangens 30 ýazaly. Deňdir. Tangens 30 diýenim, 30'un garşysy gatnaşan goňşusy. Onu A gatnaşan A kök 3. Deňdir, A'lar giden ýagdaýynda 1 gatnaşan kök 3 tangens 30 bolýar. Men şu 3 burçluğu bilsem, 3 burçluğun taraplarının arasında gatnaşyklar bilsem, şu burçlaryň islendik wagtda trigonometrik, esas trigonometrik bahalaryny tapyp bilýän. Men bärde diňe kosinus bilen tangens mysal berdim. Isleseňiz sinus bolsun, kosekant bolsun ýa-da kotangens bolsun, hemmesini hasaplap bilýäňiz özüňiz. Sebäbi formulalar belli. Ikinji ýagdaý 45-90 gönürçlü üç burçluk. Bärde eger 45'in garşysy A boljak bolsa, bu 45'in garşysy A bolmaly, sebäbi burçlar deň. Ona 90'ın garşysy A kök 2 bolýar. Ne bärde ýazaly. Bu gezek sinus 45 hasaplaly. Sinus 45 deňdir. Sinus diýenim islendi 45 alyp bilen. Garşy gatnaşan gipden uzady. Onu A gatnaşan A kök 2 deňdir. 1 gatnaşan kök 2. Kök 2'ni aşagda goýjak däldiýsen, kök gatnaşan 2 aşagyny kök 2 bilen köpeltmeli bolýaňyz. Kotangens 45 hasaplaly deňdir. Kotangens diýenim islendi 45'in goňşusy gatnaşan garşysydy. Ona näme bolýar? A gatnaşan A bolýar. Diýmek, jogap 1 bolýar bärde. Indiki 3 burçlugymyz 37, 53, 93 burçlugy. Bu 3 burçluk kän ulanyp durulanyk. Ýöne esasy fizika sapaklarynda çözýän bolsaňyz, şu trigonometrik esaslary ulanyp, onu öňüňizden çykyp biler. Onu biz 37'in garşysyny näme diýip alýas? 3A diýip alýas. 53'ün garşysyny 4A diýip alýas. 90'ın garşysyny 5A diýip alýas. Onu şu ýerde meselem diýeli, sinus 37 deňdir 1 kosinus 37'in hasaplaly. Sinus 37 sinus olan üçin garşy gatnaşan gipden uza, sinus garşy 3A gatnaşan 5A deňdir 3 gatnaşan 5. ýa-da fizikada köplenç bu 0,16 şeklinde ulanylýar. Kosinus 37'imiz 4 gatnaşan 5A, 4A gatnaşan 5A. A'lar gysgalan ýagdaýynda 4 gatnaşan 5. Munam onluk drop şeklinde köplenç ulanýarlar. 0,18. Eger şu düzgünleri bilseňiz, burçlar islendik ýagdaýda garşyňyza çykanyna özüňiz şu bahalary, şu üç burçlugyň üstünden hasaplap goýup bilýäňiz, ýa tutmak hokmandal. Indiki temamız cem ve tapawut formulalary. Haçanla trigonometrik esaslarda iki burçun cemi ya da tapawudy berilende şonu nähil açýas. Şu ýerde formulalar berilen. Aslında men bunu nerelerde ulanýan? Şeýle seredemde, mysal üçin kosinus 75. Kosinus 75'in men aslında bahasyny bilemok. Ýöne haçanda men şunu bilýän bahalarymı ulanyp eden ýagdaýymda hasaplap bilýän. Onda men ýaňyjyk öwrendim. 30 bilen 45'in kosinuslaryny men tapyp bilýärdim. Ona şu bahany 75 men kosinus 30 goşmak 45 diýip ýazyp bilýän. Sebäbi açan ýagdaýymda kosinus 30, kosinus 45, sinus 30, sinus 45 ikisini men tapyp bilýän. Onu haçanda kosinus bolanda men jemi nädip açýan? Jem şu ýerde berilen kosinus birinji burç, kosinus ikinci burç ayırmak, sinus birinci burç, sinus ikinci burçun köpeltme hasıllary şeklinde. Ona şu ýerden ýazýan kosinus 30 köpeltmek kosinus 45. Goşmak bolsa ayırmak bolýar, ayırmak bolsa goşmak bolýar. Kosinusda alamatlar tersine ütgeýär. Ayırmak sinus 30 sinus 45 deňdir. Inni şu ýerde diýeli meniň kosinus 30'un näçede ýadyma çöňük. Onu gönşele 3 burçlugymy çyzyp hasaplan ýagdaýymda. Mysal üçin diýeli şu ýerden 30 diýip alsak, 30'un garşysyna näme diýipdik? A diýipdik. 60'ın garşysy A kök 3'dü.
bärem 2AD. Onu kosinus 30 diýenim. Goňşy gatnaşan gipiten uzat, ýani kök 3 gatnaşan 2. Kök 3 gatnaşan 2 köpeltmek. Kosinus 45. Indi bu da ýadyma düşenok diýsek, onam şu ýerden çazyp bilýäňiz göni. 45 A bärem A kök 2 diýipdik. Şu ýerde 45, bu tarapam 45. Onu kosinusunu tapjak bolsam, goňşysy gatnaşan gipiten uzat, ýani bir gatnaşan kök 2. Ayırmak. Sinus 30, gönü sinus 30'a seretiyaz, bir gatnaşan 2. Köpeltmek. Sinus 45, karşı gatnaşan gipiten uzadan, bir gatnaşan kök 2. Deňdir. Ana aşağıklar meňdeş. Aşağıklar onda näme? 2 kök 2 bir maýdaly boljuda ýazýan. Ýokarsam kök 3 ayırmak 1 bolýar. Indiki misalymda sinus 105. Sinus 105'in gönü bahasyny bilemek. Näme diýip ýazyp bilerim? 60 goşmak 45 diýip ýazsam. Anna sinus 60 goşmak 45 deňdir. Ine sinus nähili açylýar? Seretýän sinus goşmak bolanda sinus birinji burç köpeltmek, kosinus ikinji burç goşmak. Kosinus birinji burç, sinus ikinji burç. Ona ýazaly şu ýerden sinus 60 köpeltmek, kosinus 45. Alamat ütgän ok. Kosinus 60 köpeltmek, sinus 45 deňdir. Indi bularam bilmeýän bolsam ýatdan ýene şu üç burçluklam bolanýan sinus 60 diýenim. Şu ýer 60 diýip 60'ın garşysy gatnaşan gipitenuzu. Onda kök 3 gatnaşan 2. Köpeltmek. Kosinus 45 goňşy gatnaşan gipitenuzu. Onu bir gatnaşan kök 2. Goşmak. Kosinus 60. 60'ın goňşysy 1. Gatnaşan gipitenuzu 1 gatnaşan 2. Köpeltmek. Sinus 45 garşy gatnaşan gipitenuzudan 1 gatnaşan kök 2 deňdir. Aşağıklar ýene de meňdeş 2 kök 2. Ýokarsam kök 3 goşmak 1. Demek jogabymyz kök 3 goşmak 1 gatnaşan 2. Indiki temamyz goşo ýa-da ýarym burç formulasy. Bärde haçanda meselem diýeli 120 gradus berilýär. Men 120'nin näçedigini, sinus 120'nin näçedigini bilmeýän bolsam, şonu näme diýip ýazyn? 2 köpeltmek. Şu burçun ýarysy. Sinus 60, kosinus 60 diýip ýazyp bilen. Kosinus 3 ile bärdäki formula berilen, biram tangens üçin berilen. Indi mysala seredeli. Eger sinus x deňdir 3'den 1 bolsa, onda kosinus 2x tapyň diýe. Kosinus 2x'in formulasyna seredemde sinus x'i ulanyp tap biljek formulam şu formula. Onu şeýle ýazsak, kosinus 2x deňdir 1 ayırma 2 sinus kvadrat x. Indi şu bölegin men näçedigi maňa ýen berilipdir? 3'den 1. Onu yerine goýan ýagdaýymda 1 ayırmak 2 köpeltmek 3'den 1'in kvadrady. Onu hasaplan ýagdaýymda 1 ayırmak 2 gatnaşan 9. Aşağıklaryny 9'a deňlesem 9 ayırma 2, 9'dan 7. Indiki misalda eger sinus x goşmak kosinus x deňdir 3'den 2 bolsa, onda sinus x tapyň. Sinus 2x tapmaly. Sinus 2x tapmak üçin sinus 2x'in birji formulasy bardy şu ýerde. Sinus 2x'imiz 2 sin x cos x deň. Onu men näme diýip bilerim? Şu ýerde iki tarapyň kwadratyny alan ýagdaýymda şeýle kvadrat alan ýagdaýymda şu ýerden täzeden ýazaly. Skopkany açdym. Sinus kvadrat x goşmak 2 köpeltmek kosinus x sinus x goşmak kosinus kvadrat x
deňdir 4 gatnaşan 9'a. Indi men şu ýerden şu bölegimiň nämedigini bilýän, sinus 2x dygyny bilýän. Ve şu bölegimiň öňünün 1'e deňdigini bilýän. Onu 1 goşmak sinus 2x deňdir 9'dan 4. Indi şu ýerden sinus 2x'in bahasyny gön tapyp bilýän. 9'dan 4 ayırmak 1. Aşağıklaryny deňlän ýagdaýymyzda ýokarky bölekde 4 ayırmak 9 gatnaşan 9. Demek sinus 2x'imiz minus 5 gatnaşan 9 bolýan eken.